Her kim özünün idişine göre tapsaktır. Hudaya köp şükür. Elhamdülillah. Her kim özünün peğeline göre Huday ceza verecektir. Bu edin işine göre. Hudaya köp şükür. Elhamdülillah. Huday Teala'nın kudret kelamı. Her kim amel salih etse, her kim bir kaviş etse, özü de Hudaya Peygamber'e kıyamada imanı bağ olsa, فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا, hiç korkmasın deyiptir. Sogabından kemeler mukadip, sogabından kemeldiler mukadip. Ya bir adamın günahsının üstünü dağı arttırılır mı kadiyamasın deyiptir. Bunun özünü bir Hudaya şükürlük gerekti. Her kim özünün idişine göre tapsaktır. Hudaya köp şükür. Elhamdülillah. Her kim özünün peğeline göre Huday ceza verecektir. Bu edin işine göre. Hudaya köp şükür. Elhamdülillah. Bir gün ba adamın sogabına sogab edip padaş verilýärdi. Bir dünyada köplerçe yerde, hatta bir neçe yerde gowa adamlarda bilmenşik bolýarda. Mahşer meydanına ocra däl. Hudaýyň ýanyna ocra däl. Bir dünyada ka wagtda bir gowa adamlarda ba aýdamaly yerleri, bilýän yerleri, düşünýän yerleri bilmenşik bolýar. Hudaý bilmenşik bolmaýar ey cemaatlar. Ben bir teberrüken okşaýyn bir mübarek ayet. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا. Hiç korkman deyiptir. Bir neferin günahsının üstüne artykmaz günah hiç koyulmayadiptir. Bir neferin sogabından hiç kemeldilmeyadiptir. Mahtumul İşan aýtýandyr, ýaxşy ýaman eden işin başyna birin gaýdyp gelse gerektir diýip. Ýaxşy ýaman eden işin başyna birin gaýdyp gelse gerektir. Nagatda bir ýagdaýdan ödäňdi beginilýär. Bir gün her kim hakyna ýetişýär. Bir gece başa wagt gerek belki. Başa görün gerek. Her kim bir gün hak soralýar.